Günaydın, günaydın, günaydın. Qo'maya daylanıp turdunuz zaman bizim turduk Xudoga şükür. Bugün günlerden salı ve mayın 26'sı olayam. Hava 26'sı. Arife gününüz mübarek olsun. Erteniz bolsa bayramın birinci günü. Bayramda işleýäňiz diýip köp soraýaňyz. Bayramda biz işleýär, açyk içi derecede şu adı cennet emi gözelligiň tarihinde bayramda yapık bolup görän günümüz ýokdur. Yapık bolamyzok içi derecede. Sebäp diýsen en köp siz bayramda tatile çykýanyňyz üçin biziň hem en köp bayramda işimiz bolýar. İşgärliň adam näme, olar näme etmellämi, diňjen almallämi, sizdiň özüňiz pul diýip ölüp barýaňyz zat diýmeňiz mümkin. Her bayramda şu zatlar men eşitýän.